Salam qadırlı doğanlar, yaxşımısılar, sağaman yürebsizlərmi? Hastalar yaxşı olatuslarmı? Həmmənizlərə geçmiş olsun yine bir gezek. Həmmənizləri Xuday korasın. Bu kıyın günlerde öyünde oturanlar, işsiz oturanlara Xuday mərhəmət ve rəhim etsin. Həmmənizlərin dərdlərinizləri İsa Mesih'in üstüne yüklegeli. Bu ağır günlerde, bu kıyın günlerde Rabbimiz İsa Mesih bizden her birimize güç kuvvet versin ve yükümüzü yeniletsin. Bugünkü etcek görünlerime ve kıska doğa bilen başlamak istemem. Ondan sonra temaya geçip biraz tema var da görün edeli. Asmandaki atam Rabbim sana minnettarlık bildiremen bugün beni dinle oturan her bir doğanım için. Her bir Hudayım yakındaki ve uzaktaki doğanlar internet arkalı Hudayım. Başka yurtlarda yaşayan doğanlar bizleri her hepte izlediren doğanların her biri için dile edemem Hudayım. Nerede olsalar da sen onları korap sakla Hudayım. Bu ağır kıyın günlerde, bu keselçilik, kıyınçılık günlerde dünyanın sonu gel oturan Hudayım. Her taraftan yağdaylar, her taraftan kıyınçılıklar bizleri kısıp toxtagan vaxtında doğanlarımın her birinin Hudayım içki dünyasında bütün dertlerine şifa ver, bütün dertlerini ve durmuşun basan ağırlıklarını, yüklerini öz üstüne aldan bizlerin her birimize yenilik verdiği dile edemem Hudayım. İçki dünyamızı güçlendir. Dünyanın sonunda bu ağır günlerde her birimiz dik ayakta durup Hudayım sana hizmet edip yitip varayan adamların canını halas etmekte Hudayım. Sana hizmet etmeye gücümüz olsun bizlerin her birimizi güçlendir deyip dile edemem. Sen vaada verdin Rabbim İsa, ey argınlar ağır yüklerin benim yanıma gelin. Canınız rahatlık tapar. Menden öğrenin, benim boyun turuğumu takının. Benim yüküm yengildir deyip ayttın Hudayım. Boyun turuğum yumuşaktır deydin. Atam ben dile edemem, kömek et. Her birimize sana bil bağlap, senden güç alıp bu bütün dünya umuttan düşen vaktinde bütün dünya Hudayım geleceği görmeyi karanlık, kıyınçılık içinde, günahlar içinde yaşap yürgende bizlerin nurumuz barha parlasın. Hudayım bizlerin içimizden daha güçlü ve berk olalı, imanlı olalı, umutlu olalı Hudayım. Dir umudumuzun varlığı aydın görünsün deyip dile edemem. Bütün sana iman eden çağlarını güçlendir, yığınağını güçlendir deyip dile edemem Hudayım. Sana şöhret, alkış olsun İsa Mesih'in adı bilen. Amin. Doğanlar, geçen gün bizler 7. sapağa geçtik. Şehirçilik sapaklarında benim izime düştüyen sapakta. 7. sapağa geçen vaktimiz sapaklarda verilen malumatlar biraz bizler için fikrimizi oyadıcı ama yeterlikli derecede genişleyin değil deyip hesapladık. Ama bizler köp genişleyin görünler ettik. Ama bu genişleyin görünleri etmeye bizlere bir itergi verdi, bir fikir verdi, fikrimizi oyattı bu 7. sapak. 7. sapağın adı Mesih'in ibadatxanasının ağzaları deyip adlandırdı. Mesih'in ibadatxanasının ağzaları. Her bir iman eden adam yerli yığınağın, fiziki, göz bilen görünüp duran yığınağın ağzası hükman bolmalıdığının, yığınağın ağzası bolmağın ne derecede vacipliği bardaki görünleri ettik. Ve daha genişleyin ve öz gündelik durmuşumuzdan hem köp misallar aldık. Ve bizler bu sapağı daha genişlettik diysegen boladı. Kitapta verilenle. Ve şu genişleyin birazcık şu sapakta verilmeyen genişleyin fikirleri sizler bilen paylaşmak istedim. Şol bu hatada sapaktaki fikirleri bilen oları bilelikte koşsanız hasam yaxşı olar ve bizler için peydalı olar degen umid edemem. Bu sapakta ilki bilen sapak neme bilen başlandı. Nasır adlı bir imanlı radyo gepleşiklerinin üstü bilen İsa Mesih'e iman eden bir adam barada görün ediliyor. Bu Nasır adlı adam İsa Mesih var da radyodan dinleyip, hoş haber o yerden eşidip İsa Mesih'e iman ediyor. İman edip bu hiçbir Mesihler bilen duşmadık adam, hiçbir Mesih'i yığınağa koşulmadık, Mesih'i yığınağa ağzası bolmadık adam ve bir sebep görkezüyor. Ne için bunu etmeyenliğine. Men Mesih'i yığınağa
barıp bilmeyen. Sebebi men duşuşan adamlarıma inanıp bilinmen dedi. Nähili adamlar olar? Belki o adamlar wagty gelende meni satarlar. Men olara inanıp bilinmen, men o adamlara bil baglap bilinmen. Şonuň üçin eger hopsuz ýaşajak bolsam, hiç böyle problema ýaşamajak bolup, men gizlinlikde İsa Mesih'e iman edip ýaşa göreýin diýen pikire gelýär ýa-ni Nasr. Ýa-ni Mesih'i ýygnaga inanyp bilmänligi üçin, olara bil baglap bilmän üçin gizlinlikde galmak çözgüdüni çözýär. Ve 7-nji sapakda biz ýa-ni Nasr barada gürrüň etdik we bir topar Hudaýyň sözünden Nasr'ın pikirinin nähili derecede ýalňyşlygyny ýüze çykardyk. Sonra biz öz ýaşap ýüren döwrümizde, özümüzün ýaşap ýürýän şäherimizde, özümüzün ýaşap ýürýän ýygnagymyzda, bizim daş döwremizdäki, bizim tanayan imanly doganlarymyzyň näme üçin özüni Mesih'i ýygnag agzasy etmeýänligini, näme üçin Mesih'in ýygnagynyň barlygyny bilip durup ýygnakdan gaçadyranlygynyň, näme üçin ýygnakdan uzak durmagy çözýändigini, sebäplerini oturup aralyp maslahatlaşdyk. Aralyp maslahatlaşanymyzda biz ýaşaýan şäherimizde Nasr'ınki ýaly gorkunyň ýoklugyny gördük. Emma başka bir topar sebäplerin barlygyny gördük. Şol sebäplerin netijesinde adamlar Mesih'i ýygnagynyň agzasy bolmaýandygyny ortağa çykardyk. Gelin häzir şol sebäpleri biraz agzap geçeýli. Elbette Nasr ýaly adamlaram bar. Elbette bizim yurdumuzun, Türkmenistanyň içinde ýaşaýanlar, haçanda ýygnak hökümet tarapyndan resmi kabul edilmeýänligi üçin kynçylyklar bar. Miliselerden gorkýarlar, hökümetten gorkýarlar, gadagan bir kanun diýip hasaplaýarlar. Mesih'i ýygnaklara gatnaşsaň, onda seni işten kowarlar, onda senin ýeriň alarlar, onda sana obada ýygnak edip seni ýygnaga çagyrarlar. Ene de bir topar başka sebäplere göre adamlar gorku sebäbine göre ya da garyndaşlaryň seni aýrarlar. Ya dosyalarың senin imanlılığını, Mesih'e imanlılığını bilseler üstünden gülerler. Garyndaşlaryň senin İsa'çı boldu deyip seni aýrarlar. Seni öz aralarına koşmazlar. Ölsen ya pataňa da gelmezler. Ya toy etsen toyuna da gelmezler. Adamlar näme diýer diýen bir topar gorkularyň netijesinde Mesih'i ýygnaga barman, gizlilikde Mesih'e iman edýän adamlaryň sany gaty köp. Meniň özümem beýle adamlary gaty köp tanaýan. Bugünkü gepleşigim ol adamlar üçin hem peýdaly bolar diýip umyd edýän we entek wagt barka ähli sebäpleri, ähli bahanalary, ähli zatlary bir ýana goýup Mesih'in ýygnagyna agza bolup, Mesih'in ýygnagynda öz yerini tapıp, Mesih'in ýygnagynyň Hudaýyň padşalygyny giňelmek üçin bu gyska döwürde, gyska ömürde hyzmat etmeklerine itergi berýän we çagyrýan şonuň üçin. Sebäbi näme üçinligini size düşündirýän. Siz Mesih'in ýygnagyna agza bolman, Mesih'in ýygnagyna gatnaman, näme zatlary ýitirýändigiňizleri, aslında näme zatlary da ähli zatlary ýitirýändigiňizleri görkezmek isleýär. Şol bir hatarda baky ýaşaýyşyňyzy da ýitirýändigiňizi görkezýär. Hudaýyň sözünden. Yine de bir zat, biz gepleşdik bu sapaklarda, iň esasy bolan sebäplerin biri de diye, hatta gorkudan hem beter ulu bir sebäp bolan zadan bu adamlaryň diye, iman ettim diýen adamlaryň şahsy günäleri diye. Günälerin içinde ýaşap ýören wagtlarynda, günä edip ýören wagtynda akly, ýüregi, gündelik durmuşy günä bilen, zyna bilen, hapalyk bilen, keýpi sapalyk bilen, bir topar erbetlik bilen dolu olan wagtynda ozal imanly bolan bolsalar, onda adamlar Hudaýyň ýygnagyna barmazlygy, Hudaýyň ýygnagyna barsa, özü baradaky, günä barada, toba barada, günäleriniň paş ediljekdigini bir ulu bir ýagtylyga çyksa, ähli zady görünjek ýaly, utançly duýgulary geljek ýaly, günäleriniň netijesinde ýygnaga gelmeýän köp adamlar bar. Emma özlerini imanly hasap edýärler,
İsa menin ähli günälerimi bagyşlady, menin ebedi ýaşaýyşym bar diýip inanýarlar. Emma ýygnaga gelmege, Hudaýyň sözüni eşitmege ve ýygnakta öz yerini tapıp Hudaýa hyzmat etmeklikden gaça durýarlar günäniň netijesinde. Beýle hili adamlary toba çağırmak isleyen, men diňe yekelikde öz özüm bilen Hudaýa inanjak diýip garankylykda ýaşap, günäleriň içinde ýaşaýan adamlar ebedi ýaşaýyşym bar we muny saklaryn diýip umyt etmesinler. Ruhda öserin diýip umyt etmesinler. Ve Hudaýyň padşalygyna men degişli diýip umyt etmesinler, sebäbi bu ýalanyň içinde ýaşaýarlar. Men muny Hudaýyň sözünden sugur etjek. Ýene köp adamlar, doganlar Hudaýyň ýygnagynda öýke kine ýasap, her hili bahanalar ýasap, ýygnakdaky käbir doganlar bilen arasynda düşünüşmezlik, arasynda gawga edýärler, bir-birinden öýke kine edýärler. Umuman aýdan wagtynda ýygnaga gelmezlik üçin her hili bahanalar tapyp, biri meniň plany göwnüme değdi. Men şonu gowy göremok. Eger ýygnaga barsam men onu görmeli, onu görmek islemeýän, görsem salamlaşmaly, salamlaşmak islemeýän. Gowy öýde oturaryn, öýde inanýan, isleýän zadymy öýde görýän, öýde wagyz eşidýän, öýde kitap okuyan diýip öýke kinesine yeňilip Hudaýyň ýygnagyna barmayan adamlar bar. Bu adamlarda ýalňyş pikir edýärler. Sebäbi bu pikir bilen öz özüňi aldap bilmeýän. Sebäbi sen Hudaýyň ýygnagyna adamlar üçin barmayan, sen Hudaý üçin barýan. Ve Hudaýyň maşgalasyna degişli bolsaň, maşgaladaky her bir imanly seniň doganyň, sen olary saýlap bilmeýän, olar Hudaý berdi. Edil enengden ataňdan dogulan doganlaryňy saýlap bilmeýişiň ýaly, ýygnakdaky imanly doganlaryňy da sen saýlap bilmeýän. Olar Hudaý sana berdi. Ýagşy bolsun, ýaman bolsun, olary söýmek, olary bagyşlamak, olar bilen bilelikde ýaşamak mejburi ýagdaýda sen. Eger muny edip bilmeýän bolsaň, onda ýüregiňe ünüs ber. Senin ýüregiňde Hudaýyň söýgüsi orun tutýarmy? Hudaýy hiç gördüňmi? Hudaýda diýip doganyny ýigrenýän adam, Hudaýy doganyny söýmeýän adam, Hudaýy hiç haçan gören däldir diýip ýazylan. Hudaýy doganyny ýigrenýän adam ölümde galýandyr. Entek ol Hudaýyň ölümden ýaşaýşa geçen däldir diýip ýazylan ayatlar bar. Ýene de bir hili adamlar bar. Her haýsyňyz özüňizi tapýansyňyz bu aýdylan sözlerde. Hudaýyň ýygnagyndaky edilýän gürrüňleri halamaýanlar. Hudaýyň sözünden edilýän wagyzlary halamayan adamlar bar. Wagyzlar meniň günälerimi paş edýär. Men öz günälerimi barada eşitmek islemeýän, munyň deregine söýgü barada, rehim barada, merhemet barada, meniň göwnümden turýan, ulagymyň eşitesi gelýän sözler aýdylsa, barjak bolmasa barjak däl diýibem Hudaýdan uzak durýanlar bar. Ýygnaga gelmeýänler bar. Bulara Işaya peýgamberiň kitabynda, käbir ayatlarda şuňaly meňzetmeler bar. Halk şeýle güne bilen dogly ýagdaýa gelýär-de, peýgamber aýdýar. Yalan bolsa da süýji sözleri aýt. Acı hakykaty bize aýtma. Yalan olsa da bizim göwnümizi göterýän süýji yalanlary aýt diýär halk. Biz hem dünýäniň soňunda ýaşaýas. İsa'nın gelmegini öň ýanynda. Köp adamlar yalan olsa da süýji sözleri eşitmek isleýärler. Acı hakykaty bilesi gelmeýär. Beýle adamlarym şol ýalanyň izinden giderler. Ve Hudaýyň padşalygyna hiç peýdasy değmez. Ve özü barada, Hudaý barada, dünýä barada, günä barada, adamzat barada hakykatlary bilmek islemeýän adamlar, Hudaýy dinlemek islemeýän adamlar. Eger sen bu dünýäde Hudaýyň hakykatlaryny dinlemek islemeýän bolsaň, ey adamzat, sen nädip baky cennetde Hudaýyň hakykatlarynda ýaşarsyň? Nädip sen baky cennetde Hudaýyň bu dünýäde Hudaýyň sözüni eşitmek islemeseň, nädip sen baky cennetde Hudaýyň sözüni eşidip onuň bilen bir padşalykda ýaşamak islersiň? Bu dünýäde seni Hudaýyň sözleri gaharyn getirýän bolsa, o dünýäde sen nähili ýaşarsyň? O dünýä bararyn diýip umyt edýänmi? Hudaýy we onuň sözüni ýigrenýän adamlar nädip cennetde ýaşasyn? Öz özüňi aldama.
sana bakiyette Hudaýyň yüzünü görmek gatı kyn bolar. Sen bu dünýäde Hudaýy we Hudaýyň hakyky sözüni söýmege öwrenmeli. Eger nähilidir bir söz sana ýakmaýan bolsa, onda o söz seniň günelerini görkezýändir. Onda sen bu güneler üçin towba etde, pikirini, ýüregini temizle. Hudaý bilen bu dünýädäki ýaşamagy öwren. Bu dünýäde Hudaýyň sözüni dinlemegi öwren. Bu dünýäde Hudaýa secde etmegi öwren. O dünýäde sana yeňil bolýar. Eger bu dünýäde onu etmesen, o dünýäde sen asla Hudaýyň yüzünü görüp bilmersin. Doganlar, indi seredin bir topar sebäpleri aýtdyk. Ýene de meniň ýadymdan çykan sebäpler de bolup bilýändir. Özüňiz bilýäňiz, her biriňiz näme üçin Hudaýyň ýygnagyna agza bolmadyňyz, näme üçin Hudaýyň ýygnagynda öz ýeriňizi tapmadyňyz, näme üçin Hudaýyň ýygnagyna häzir gitmänýörsüňiz, öz ýüregiňiziň ýagdaýyny özüňiz bilýänsiňiz, özüňiziň oýlap tapan sebäplerinizi özüňiz bilýänsiňiz. Emma men size aýdaýyn. Hiçbir sebäp sizi Hudaýyň ýygnagyna agza bolmaktan, Hudaýyň ýygnagyna gatnap, ol ýerde Hudaýyň sözüni eşidip, Hudaýa secde etmekten sizi saklamasyn. Ýa-ni ady agzalap geçilen problemalar ýokdur däl, belki bardyr. Belki pastoryňyzdan göwnüňiz galandyr. Belki ruhy ýolbaşçylaryňyzyň ýalňyşlyklaryny görensiňiz. Ähli sebäplerim bolup bilýär. Emma bu sebäpler sizi ýygnakdan saklamasyn. Ýygnaga Hudaý üçin barın. Ýygnak bu Hudaýyň maşgalasy. Siz hem onuň agzasy. Ähli problemalary, kynçylyklary çözüp bolýandyr. Eger dogry şekilde çözmek isteseňiz, ona Hudaýyň sözü size ýol görkezýär. Emma olaryň hiç biri bahana bolup bilmeýär. Eger ýanky ady agzalan problemalary bahana edip Hudaýyň ýygnagyna barmasaňyz, Hudaýyň padşahlygyna garaşmasaňyz bu dünýäde, onda o dünýäde Hudaýyň padşahlygynda ýaşaryn diýen umydyňyzy kesin. Bu ýalňyş bir umyt olar. Hakykatdan ýalňyş bir umyt olar. Hudaýyň sözünde bu bar. Seredin 3 hili bu kitapçada, sapaklarda 3 hili esasy zat bilen näme zatlary ýitirýändigini görkezýär. Hudaýyň ýygnagyna agza bolman, Hudaýyň ýygnagyna barmayan adam 3 sany esasy zady ýitirýär. Men o 3 sany esasy zatlaryň içine ýene bir näçe zatlar tapdym Hudaýyň sözünden. Gaýtam köp zat tapyp bilersiňiz özüňiz hem. Ýitirjek zatlaryňyzy. Seredin tapan bahanalarınıza seredin. Şu bahanalar üçin men Hudaýyň ýygnagyna barmaýan. Uzaklaşýan Hudaýyň ýygnagyndan. Men öýümde ynanýan, men öýümde dinleýän, men video görýän ýa YouTube görýän. Yok. Bu tapan bahanalarınızı häzir aýdyp sanap geçdik bir näçesini. Indi bu bahanalar sebäpli ýygnaga barman durup ýitirýän zatlaryňyzy sanap geçelim. Näme zatlary ýitirýäňiz? Bu kitapçada aýratyn 3 zat barda görüň edýär. Bu ruhy öý diýär. Ruhy öý diýip Birinci Petrusyň hatynda, täze ähde, Birinci Petrusyň hatynda 3 hili esasy zat bar. Şu 3 hili esasy zady ýitirýäňiz diýip aýdýar. Gelin şu 3 hili esasy zada ayatlaryň üstünde seredelim. Ondan soň köpräk zatlar barada ýene görüň ederiz. Ruhy öý diýär. 1. Petrus 2. bab 4. 5. ayetlarda ruhu öý barada yazılýar. Siz insanlar tarapyndan ret edilen, emma Hudaýyň nazarynda saýlanan we gymmatly saýlan diri daşa ýagny İsa Mesihe ýakynlaşýarsyňyz. Şonuň üçin siz hem diri daşlar ýaly ruhu bina bolup gurulun. Şonda İsa Mesih arkaly Hudaýyň halayan ruhu urwanlyklaryny hödürleýän mukaddes ruhanylary bolarsyňyz. Seredin İsa Mesih diye bir diri daş diye. Emma ol insanlar tarapyndan ret edildi. Emma insanlar tarapyndan ret edilen bilen ol öz gymmatlylygyny ýitirmedi hiç. Emma Hudaý tarapyndan Hudaýyň nazarynda saýlanan gymmatly bir daş diye. Bu diye guruluşçylaryň gerek däl diýip taşlan daşy diye hakikat gerek iň gerekli burç daşy bolup diye çykdy diye.
Ama insanlar tarafından reddedildi. Hudaý tarapyndan öz gymmatlylygyny hiç yitirmedi. Barha gymmatly boldu. Siz hem diye şol İsa Mesih'e yakınlaşın. Şonun üçün siz hem diye diri daşlar ýaly. Bize de siz hem diri daşlar diye Hudaýyň ruhy ibadatxanasyny gurun diye. Başgaça aýdylan wagtynda her bir iman eden adam bir ullu bir Hudaýyň ibadatxanasynyň gurulşygynda, fiziki bir ibadatxananyň gurulşygyny göz öňüne getirin. Şol ibadatxananyň gurulşygynyň da her bir daşyň bahasy bardyr. Ýani gurulşykdaky her bir kerpiçin öz yeri bardyr. Öz bahasy bardyr. Her bir kerpiç hem peýdaly we gymmatlydyr. Siz diye eger Hudaýyň ýygnagyna goşulyp ona agza bolmasaňyz diye, onda siz diye öz ornuňuzy ýitirýäňiz gurulşykda. Şol ibadatxanany bilelikde toplanyp durup, biri-birimiziň üstümizde, biri-birimize baglanyp, şeýdip bizler Hudaýyň ruhy ibadatxanasyny gurýarys diye, öz adamlardan gurulýar diye. Fizik zady gözüňize getiriň diýdim de, ýa-ki ibadatxanany. Emma şol bir hatarda ruhy ibadatxanany gözüňe getirip ruhy ibadatxana diri adamlardan gurulan, diri daşlardan gurulan diri ibadatxana. Kerpiçden salynan diri däl o. Diri adamlardan salynan diri ibadatxanadaky her birimiz şol diri daşlar diye. Dolanlar biz eger Hudaýyň ýygnagyna agza bolmasa, Hudaýyň ýygnagyna barmasak, onda biz öz ornumuzy ýitirýäs. Şol ruhy ibadatxanadaky diri daş ornumuzy. Bir zat ýadyňyzdan çykarma. Hudaý ýeri gögi yaradan Hudaý. Mukaddes ýer hiç haçan boş galýan däldir. Eger men Hudaýyň ibadatxanasyna barmasam, ýygnaga barmasam, ýygnakdan özümi uzak saklasam, meniň ornum boş galýan däldir. Hudaý meniň ornuma adam tapýandyr. Ibadatxana mensiz hem gurular. Emma men gerek däl bir zat ýaly bolup galýan. Ýatdan çykarma. Ibadatxana mensiz hem gurulýar. Emma men öz paýymy, öz yerimi, öz ornumy ýitirip, men gerekdäl bir zat ýaly bolup galýan. Gerekdäl bir zat, gerekdäl bir daş zyňylan daş Hudaýyň padşalygynda ýeri ýokdur. Diňe diri gymmatbaha daşlardan gurulan ibadatxana diye. Eger menden gurulsa, meniň hem ýerim bolsa şol ibadatxananyň gurulşygynda, onda men baky Hudaýyň padşalygynda ýaşarym. Ibadatxana mensiz hem gurular. Mensiz hem etmeli işini eder. Emma men kim bolup galýan? Bu barada oýlanyň. İkinci zat saýlanan nesil. Saýlanan nesil dowamlar. Saýlanan nesil barada 2-nji babyň 9-njy aýatynda ýazylan. Emma siz beýle dälsiňiz, çünki siz saýlanyp seçilen halksyňyz. Siz padşanyň ruhanylary, mukaddes millet, Hudaýa degişli halksyňyz. Hudaý sizi garankylykdan özünün ajaýyp nuruna çağırdı. Siz onun şan şöhratyny yglan etmek üçin saýlanyp seçilensiniz. Saýlanan halksyňyz diye, saýlanan nesil, padşanyň ruhanylarysyňyz. Eger biz özümüzi Hudaýyň ýygnagyndan mahrum etsek, Hudaýyň ýygnagyna agza bolup, onu gatnaşyp, ol ýerde öz ornumuzy, hyzmatymyzy tapmasak, ýekelikde galsak, onda biz Hudaýyň saýlanan nesli bolmaklyk hak hukugumuzdan el çekenimiz bolýar. Onda biz bu maksat üçin saýlanyp seçilenlerden bolup bilmeýäs. Bu da bir kıyın zat. Gaty çuňur oýlanmaly bir zat. Hudaý saýlanan halkyny tapar. Hudaý padşaha hyzmat etmek üçin ruhanylar da sensiz hem mensiz hem tapylar. Olar ajaýyp nuruna çağırdylar. Şol çağrılışyna munasyp göre ýaşarlar we hyzmat ederler. Hudaýyň padşalygy öseren, Hudaýyň padşalygy dowlulugyna aýan bolaram. Hudaýyň padşalygy biz siz hem ýaşar. Emma biz ondan aýrylykda näme bolup galýas? Kim bolup galýas? Hudaýyň padşalygynda padşanyň ruhanylary saýlanan nesil bolmakdan yüz öwren adamlar, bu dünýäde yüz öwren adamlar. Dürli bahanalar bilen ýok diýen adamlar nädip Hudaýyň baky padşalygynda ona hyzmat etjek? Bu bir akla sygýan zatmy? Ýok, bu akla sygýan zat däl. Bu dünýäde maňa Hudaýyň padşalygy da Hudaýam gerek däl, men onu saýlanan halky boljak däl diýip
O dünyada cennette yaşayacak olayanlar öz özünüzü aldamayın. O dünyada da cennet yoktur. Üçüncü zat doğanlık diye. Bu barada ovalan biraz ayttım. Yine de birinci Petrus'un hatında 2. bab 17. ayatta hemmelere hormat koyun, imanlı doğanlarınızı söyün, Hudaydan korkup padşanı sığlan diye. Doğanlar ata enemizden bir eneden bir atadan doğulan doğanlar biri-birleri bilen kavga emediyorlar, öykekine emediyorlar. Biri bilen katnaşığı bozulup biliyor. Ama yine de bir eneden bir atadan alacın yok. İstesen istemesen söymelisin. Olar bilen parahaçılıkta yaşamağa borçlusun. Ene atanayam saylamayan, saylap bilmeyen ve doğanlarını da saylap bilmeyen. Huday kimi beren olsa şol senin doğanın. Sen isleme, sen söy, yigren tapağı yok. Sen onu saylap bilmeyen. Senden bir zat talap ediliyor. Olar bilen bol bildiğinden parahatlıkta ve dınışlıkta, barışıklıkta yaşamağa borçlusun. Alacın yok. Keşke kevatlar aydan, keşke alacım olsaydı. Özünçe yüreğimden geçtimem deyip oyansın. Geçip bilmeyen. İstesen istemesen olar senin doğanın, atan enen, maşkalan. Şonun yalı da ruhu doğanların, yığınaktaki doğanların, nähili yaman görseňem, nähili gılık häsiýeti senin bilen dogry gelmese de, nähili kyn günler ýaşanan bolsaň, Hudaý sana olary berdi. Sen olardan gaçyp uturup bilmeýän, olary bahana edip Hudaýyň ýygnagyndan uzaklaşýan bilmeýän bir zat etmeli bolýan. Eger Hudaý seni söýüşi ýaly, sen hem şol doğanlaryny söýmeli bolýan. Hudaýyň seni bagyşlaýşy ýaly sen hem öz doğanlaryny bagyşlamaly bolýan. Ve olar bilen bolup bildigiçe barşykda yaşamalı oluyor. Başka alacın yok. Eğer bunu bahane edip, yığınakdaki doğanlarım benim göğnümden turmaya deysen, onda sen öz özünü Hudaýyň merhametinden ve Hudaýyň maşgalasından mahrum edersin. Hudaýyň maşgalasından mahrum etsen, Hudaýyň maşgalası sensiz hem öser hem dowam eder. Onda sen kim bolup kalarsın? Seredin 1. Timoteus 3. bab 15. ayette da yine şunu aýdýar. Yöne bardı geldi, eğlenmeli bolaýsan, sen Hudaýyň maşgalasynyň, ýagny hakykatyn binýady we diregi olan diri Hudaýyň ýygnagyndaky adamlaryň özlerini nähili alyp barmalydygyny bilmelisin. Bu ýerde Resul Paulus da Timoteus'a näme diýer? Ýygnak bu hakykatyň binýady we diregi diýer. Diri Hudaýyň maşgalasy diýer ýygnak. Eger sen bu maşgalany söýmeýän bolsaň, eger bu maşgaladan sen nägile bolsaň, bu maşgaladaky beýleki doganlaryny görmek islemeýän bolsaň, onda sen öz özüňi bu maşgalanyň agzasy bolmaklykdan mahrum edýän, Hudaýyň maşgalasy baky ýaşar we Hudaý bilen öz durmuşyny dowam eder. Emma sen bu maşgaladan aýrylan bolup, hiç sada gerekdäl, hiç kime gerekdäl bolup galýan. Bu barada da oýlan. Hudaýyň maşgalasyndan jyda düşseň ebedi ýaşaryn. Bu dünýäde Hudaýyň maşgalasy bilen men belelikde ýaşap bilemok diýen, emma bakyetde, cennetde, o dünýäde de sen şol adamlar bilen bakyety geçirmeli bolýan. Goýsy bu dünýäde birek söýmegi öwrenmeli dälmi? Birek bilen barışmagy öwrenmeli dälmi? Öwrenmeli bolýas. Eger bakyetde de ol adamlar bilen bile ýaşajak bolsak. Bu barada da oýlan. Ine 3 zat barada bu kitapçada gürrüň edilýär. Bunun üstüne de yine men birnäçe ayatlar barada oýlandym. Doğanlar gelin bu barada da oýlanalım, pikirlenelin. Hudaýyň ýygnagy diýilen wagtynda köplenç adamlar adam eli bilen salınan ibadatxanalar, ýa-ni gymmatbaha daşlardan salınan binalar göz öňüne getirýärler. Emma ýygnak diýilen söz İncilde, Hudaýyň sözü grek dilinde eklesiya diýen sözden gelip çykýar. Eklesiya diýen söz adamlaryň toplumy ýa başgaça aýdylan wagtynda imanly adamlaryň toplumy diýmegi aňladýar. Ýygnak diýmeklik onda hiç bir wagt ýa-ni el bilen gurulan bir bina ýa ibadatxanany göz öňüne getirmeli. Ýygnak bu adamlardyr. Ýygnak bu bizim belelikde toplanan yerimiz. İmanlılaryň belelikde toplanyp Hudaýa secde edýän
Hudaýyň sözüni dinleýän, Hudaýa dilek edýän, Hudaýy şöhratlaýan bir adamlar toplumydyr ýygnak. Bu adamlar toplumy hem nähili adamlardan ibaret. Elbetde bular mukaddes, hiç bir kemsiz adamlardan däl. Günäkär bu dünýäde günäli bolup, günäden hasta bolup, maňa halaskär gerek, maňa lukman gerek, maňa dogtur gerek diýip ýygnaga gelenler. Ýygnagy bir uly bir keselhana ýaly diýip hasap edin. Hemme kesel adamlaryň toplanan ýeri. Aslında Lukman diýe İsa kesel adamlara gerekdi. Sagdyn adamlara däl. Kesel adam Lukmany mätäçlik çekýär, dogry adam ýa sagdyn adam däl diýe. Şonuň üçin sen edýän bolsaňyz hemme durmuşda kynçylyk çekip, günäleriň netijesinde şeýle günä bilen zaýalanyp, ezilen adamlar Hudaýy gözleýärler, halaskär gözleýärler. Günälerden azat bolmak üçin iman edýärler. Akıllı, bilimli, owadan, bay, sagdyn adamlara Lukman gerekdi. Olara İsa da gerekdi. Olar öz-özlerini dogry hasaplayan, bu dünýäde de men İsasyz bow ýaşaýan diýen adamlara İsa gerekdi. Şonuň üçin Hudaýyň ýygnagynyň özü, ýani hasta adamlardan, günäkär adamlardan ibarat olan bir ýygnakdyr. Muňa düşünmeýiňiz gerekdir doganlar. Elbetde şol hastana gelen adamlaryň, şol keselhana gelen ýa ýygnaga kesel bolup, günä keseli bilen kesellep gelen adamlaryň hemmesi İsa Mesihiň döken gymmatly gany bilen şifa tapyp, günälerinden arasalanyp, dogry bir ýaşaýyşa, mukaddes ýaşaýyşda ýaşamaga gelmeli. Şol ýygnakda bolup geçýär. Şol ýerde ösýärler, şol ýerde ütgeýärler, şol ýerde Hudaýyň dogry ýolunda ýaşamagy öğrenerler ve täze adam bolmak üçin şol ýygnakda galmaklary hökmandyr şol adamlar üçin. Şoňa İsa şeýle diýdi: Ogul toýu tymsaly bar İncilde. Öküzler soydu, goýunlar soydu, bütün saçak naharlar bişirip saçak taýýarlap, ähli zat taýýar boldy. Nahar salmaly. Toy saçağı bezeldi. Çağırılan adamların hiç haýsy gelmedi. Her hili bahanalar tapıp gittiler. Yankı, bay, ovadan, özüne göwni eten adamlar. Men diýen adamların hiçbiri gelmedi. Münasip diýip olary çağırdılar ilk evre. Ondan soň gelin var, giýew var, toy saçağı, öküzler soyuldu, naharlar bişirildi, toy saçağı bezeldi. Emma mihman yok. Şonda Hudaý aýtdy hyzmatkarlaryna: "Gidin-de köçeden, ýagşy diýmen, ýaman diýmen, çolak diýmen, agsak diýmen, günäkär diýmen, hemme kimi görseňiz diýe toýa çağırın." Toy saçağı diýe mihmandan doldu. Yani köçeden tutulup gelip çağırılıp gelenlerden. Ine Hudaýyň padşalygyna girjek hemşim ýaly adamlar diýdi Hudaý. Şonuň üçin Hudaýyň ýygnagyna baryp, ol ýerdäki imanlylaryň durmuşundan hata gözläp, kemçilik gözläp, ol beýlemiş, bu beýlemiş, eýlemiş diýip gep tapyp gürrüň edip, her hili bahanalar bilen giň görüp Hudaýdan gitmegi, ýygnakdan gitmegi çözýän adamlar bir öz durmuşuňyza da seredin. Sizin durmuşuňyzda da günäleriniz hem kemçilikleriniz hem ýeterlik. Ýygnakdakylar hem şeýle bolup biler. Ýygnaga kesel adamlar sağalmak üçin barýar. Ýygnaga baryp, bu adamlar gaty kesel eken o diýmek üçin de sen hem şol keselleriň biri, şoň üçin gelýänsiň. Her hili kynçylyklar, öýke kineleriň bar bolsa da bagyşla doganlaryňy da Hudaýyň ýygnagyna gatnap başla, Hudaýyň ýygnagynyň agzasy bolmaga. Eger bolmady boldan bolsaň, yerli bir diri, ýagşy ýygnagy tap, dogry taglymaty öwreden ýygnagy tap da şol ýygnagyň agzasy bol we Hudaýyň berjek ýaşaýyşyndan we bereketlerinden mahrum kalma. Seredin Mattanyň hoş habarynda bir ayat bar. İsa şeýle diýär Petrusa: "Men sana şunu aýdýarym, ey Petrus, sen gaýasyň. Men ýygnagymy bu gaýanyň üstünde gurarym. Hatta ölüm de bu ýygnagymy yeňip bilmez." Hudaýyň ýygnagyny Hudaý gurýandyr. Diri adamlardan gurýandyr. Ve bu ýygnagy diýe men gurýarym we men bu ýygnagyň arkasynda men durýan. Ve bu ýygnagy diýe ölüm hem yeňip bilmez. Döwzehiň derwezeleri de diýe bu ýygnagy yeňip ýok edip bilmez. Adamzat taryhyna seredin. Bir topar Hudaýyň ýygnagyna garşy duran padşalara, imperatorlara, häkimlere, bu dünýäniň men diýenleri, erk ygtyara eýe bolan adamları, bütün adamzat taryhynda İsa Mesihiň ýygnagyny ýykjak bolup hereket eden adamlar
yığınağına karşı çıkan adamlar, İsa Mesih'in yığınağının yayramazlığına, köpelmezliğine karşı çıkan adamlara seyredin. Hemmesi hem ölüp yok olup gitti. Onların imperiyası da dargadı, padşalığı da dargadı. Nesli bu dünyadan kırılıp yok olup gitti. Yurtları kuran imperiyaları, güçlü koşulları derbedağın bolup gitti. Emma Hudaýyň ýygnagy entegem dowam edip gelýär. Dowam ederem. Çünki İsa diýen men ýygnagyny kurarym. Bu ýygnagyň arkasynda men durun diýär İsa. Ve İsa ýönekey biri däl, seniň we meniň ýaly adam däl. Ähli ýerde gökde ähli ygtyýar maňa berildi diýen İsa. Bu İsa ýygnagyň başydyr. Bu ýygnagy men kurdum diýe ölümi hem bu ýygnagy ýeňip bilmez diýe. Şeýle berk esasda kurulan bir ýygnak, munyň arkasynda duran diri Hudaýyň özüdür. Bu ýygnak dowam eder. Serediň ýene biz ýygnak bilen özümüzi baglamasak, biz näme zatdan mahrum bolarys. 1-nji Korintoslar 12-nji baby dolulygyna okan. Ol ýerde şeýle diýe. Ve Efesler 5-nji baby okan. Şol ýerde iki ýerde de İsa Mesih ýygnak meniň bedenim diýe. Siz olsa, men olsa ýygnagyň diýe, başy diýe. Ayrı-ayrılykda sizin her biriniz diýe ýygnagyň agzalary, ýani bedeniň agzalarysyňyz diýe. Bedeniň başy İsa Mesih, beden bu ýygnak. Biz ayrı-ayrı agzalardyrys. Dowamlar öz-özüňizi gözüňize getirip görün. Şuň ýagda zat bolup bilermi? Biz bedeniň agzalary bolsak, ýygnagan beden olsa, İsa da bedeniň başy bolsa, biz agzalar biri-birimizi söýmen. El sen maňa gerek däl diýse ayak. Ayagam ele, men sizem günüm görüp bilýän diýse. Ýa-da burun gulaga, men seni ýigrenýän diýse. Onda bu beden bolup bilermi? Hi bedeniň agzalary da biri-birine sen maňa gerek däl diýip bilermi? Sebäbi her biri bilelikde birine biri bilen baglylykda bedeni emele getirýärler. Her bir agza bir-birine baglylykda bedeni emele getirýär. Ve biri-birine hyzmat edip, biri-birine kömek etmek bilen de biri-birini abatlap saklap bilýär. Ular ayrılykda hiç birini ýaşap bilmez. Eger sen şol bedeniň bir agzasy bolup, ýygnakda kimdir birinden göresim gelen ok, bile bolasym gelen ok, ýygnagyň agzasy bolmak istemeýän sebäbi ýygnakdakylar gowy görmeýän, olar beýle, olar eýle, olar beýle diýsen, onda sen öz-özüňi ýanky bedenden mahrum edýän. Diýeli sen bir el diýeli. Bedeniň bir agzasy el. Sen bedeniň beýlek agzalaryny gowy görmeýän bolsaň da özüňi şol bedenden aýyrsaň, eli kesip aýyrsak, beden tutuşluğuna beden bir elsiz hem ýaşar. Emma el bedensiz ýaşap bilmez. Doğanlar bu barada çuňur pikirlenin. Beden elsiz ýaşar, el bedensiz ýaşap bilmez. Sen öz-özüňi bedenden mahrum edeniň bilen, sen ölersin, baky ölüp ýok olarsın. Emma beden ýene ýaşar. Beýtme. El sana ayağım gerek. El sana gözem gerek, kulağım gerek, saçam gerek, kellede gerek. El sen öz-özüňi yekelikde ýaşap bilmeýän, sen bedene bağlı olan bir agzasın. Biz imanlılar hem şeyler, biri-birimize bağlı biz. Ayrılıkta biz ösüben bilmeýäs, ayrılıkta ýaşaban bilmeýäs, ayrılıkta biz uğrap yok olup ölüp gideriz. Şonuň üçin bedende kalmagymız wajyp diýe. Doğanlar ýakynda men Hudaý barada oylanan wagtymda şeýle pikirler, şuňa meňzeş pikirler kelleme geldi. Siz bilen paýlaşaýyn, ýygnakda da paýlaşdym bunu. Serediň balyk bilen suw diýe ikisini hem Hudaý yaratdy. Biri-birine bagly edip. Balyk suwda ýaşamak üçin yaratyldy. Suw diýe, balyk suwdan diýe mahrum bolsa, özüni mahrum etse, balyk suwsuz ýaşap bilmez diýe, suw balyksyz ýaşap biler. Agaç ýerde göwerýändir. Yer agaçsyz hem ýaşap biler. Agaç ýerden goparylsa ýaşap bilen ok diýe. Hudaýyň yaradan adamlary da şeýle diýe. Hudaý adamsyz hem dowam edýär. Ýaşaýar, baky ýaşaýar. Adam Hudaýsyz ýaşap bilen ok. Hudaýyň ýygnagy da diridir. Hudaýyň ýygnagy diri. Eger men Hudaýyň ýygnagyny söýmesem, onu söýýänler bar. Hudaýyň ýygnagy mensiz hem ýaşar. Emma men Hudaýyň ýygnagysyz ýaşap bilmem, ösüp bilmem. Gözüňize getirip görün, bir topar köz bilelikde nähili
ot olup yanyandır. Eğer şol közleri topluluktan ayırıp yeke koysan ol öçüp dağlar. Belelikte qowu yanar. Şonuň üçin bizim her birimizin belelikte bolmagymız gaty wajypdyr. Ösmegimiz üçin, yaşamagymız üçin, öz yerimizi tapmagymız üçin. Hudaýyň padşalygyna degişli diýip özüňi hasap edýän bolsaň, Hudaýyň padşalygynyň yekeje göze görünýän Hudaýyň padşalygy bu dünýäde ýygnakdyr. Ýygnak Hudaýyň padşalygynyň göze görünýän görnüşidir. Eğer Hudaýyň padşalygyna men degişli emma Hudaýyň ýygnagyna goşulmak islemeýän diýen bolsaň, onda sen Hudaýyň padşalygyna da degişli dälsin. Sebebi ilçisi Hudaýyň padşalygynyň yeketek ilçisi bu ýer ýüzünde Hudaýyň ýygnagydyr. Hudaýyň ýygnagy bu dünýä bilen hiç birligi ýokdur. Ýağ bilen suw ýaly neçe ikisini garşdyrjak boluver. Hudaýyň ýygnagy bu dünýä bilen garşýan däldir. Hudaýyň ýygnagynda dowlulugyna Hudaýyň düzgünleri we onuň sözleri, Hudaýyň erk ygtyýary hökm sürýändir. Hudaýyň istegi, Hudaýyň sözü, Hudaýyň erk ygtyýary, Hudaýyň padşalygynyň düzgünleri diňe Hudaýyň ýygnagynda berkarar bolýandyr. Bu düzgünler, bu kanunlar yer ýüzündäki ýurdun kanunlarından, adamzadyň kanunlarından tam ters gelýän bir kanundur. Sebebi ol gökleriň padşalygyna degişli bolan zatdyr, ýygnak. Eger sen bu ýygnakdan özüňi aýra düşürseň, onda ýanky bedenden kesilip taşlanan bir agza ýaly bolarsyň. Öz-özüňi mahrum edersin ýaşaýyşdan we sen ebedi ýaşarym diýip pikir etme. Öz-özüňi aldama. Ve Hudaýa hyzmat etmek üçin Hudaýyň ýygnagynda bolmaklyk wajypdyr. Hudaýyň ýygnagynda sen öz ornuňy tapmaly. Men näme üçin şu ýygnakda? Men elmi, men ayakmy, men gözmü, men gulakmy, men dilmi, men agyzmy? Men kim bu ýygnakda? Meniň ornum nirde diýip öz ornuňy tapyp, şol öz ornuňda yaradan Hudaýyňa hyzmat edip, onuň adyny şöhratlap ýaşasaň, bu dünýäde baky cennetde de ýaşarsyň. Bolmasa ýok. Ine Hudaýyň sözü şonu aýdýar. Yine de bir zat duanlar, ayatlar gaty köp. Meni hayran kaldıryan ayatlar var. Mattanyň hoş habar 25-nji babda ýygnak diýe meniň gelinim diýe İsa, menem giýew diýe. Men dünýäniň soňunda gelip gelin alıcının gelişi men gökten gelip diye öz gelinimi alıp özüm bilen alıp giderin diye şol bulutların üstünde diye duşarın diye duşuşarız ikimiz yerde yığnak bilen İsa şu bulutların üstünde duşarlar dünyanın sonunda biz yerden götürülüp alıp gider her birimizi. Şoň üçin seredin yığnak bu adamların toplumu dedim, adamlar dedim, imanlı adamların toplumu bu yığnak. Binalar değil. İsa gelen vakti hiçbir kerpiçten, daştan salınan binalar yukarı götürülmez. Yığnak biz adamlar bilen İsa Mesih'e iman edip ona umut bağlap, ona intisarlık bilen garaşyanlar İsa Mesih gelen vakti bulutların üstünde İsa Mesih bilen karşılaşıp duşuşarız. Selamiklere yazılan hatın 2. hatında 5. bab 17. ayette bu barada aýdylýar. Bugüne garaşýarys. Seredin bu dünýäde yığnak diýe meniň gelinim diýe. Eger yığnak bu dünýäde İsa'nın gelini boljak bolsa, senin bu yığnaga agza bolmaktan yüz öwürýän bolsaň, bahanalar tapyp gelmeýän bolsaň, soň İsa gelen wagtynda menem senin geliniňdi, meni hem alyp git diýsen, İsa diýär, aýryl meniň ýanymdan, men seni tanamayam. Sen bu dünýäde meniň gelinimi ýaly bolup ýaşadynmy? Bu dünýäde sen özüňi päklikde sakladynmy? Seredin bu akla sığmaz. Nädip yığnak Hudaýyň gelini boljak bolsa, ol yığnaga senem gatnaman, ol yığnaga agzasy bolmajak bolsaň, o yığnakda bahana tapıp barmajak bolup her hili hereket edip ýaşaýan bolsaň, İsa gelen wagty meni hem alyp git, menem gelin diýjekmi? Näkil yüz bilen aýtjak. Bu dünýädäki giýewler, erkek adamlar gelini özüne bepaly bolmasa, gelini onu ol görmeýän bolsa, gelin almağa barýan bolsa, onam yerinde tapylmadyk bolsa, ya da gelin almağa gelmenke özüni wepadarlykda saklaman, hapalan olsa, bu dünýädäki erkek adam namusly edermi gelip gelin almaga? Bana gerek dermi ýal gelin diýär. Biz ne yüzü bilen İsa Mesih'in karşılarız?
Eğer bu dünyada onun gelini alıp olup yaşamasak, onda biz onun bilen duşman bilmeriz. Onlar yığınak, bu yaman bir kımmat baha bir zat. Gözünüze getirip görün, bedenim diye İsa. Men baş, yığınak menin bedenim. Yığınak menin maşkalam. Yığınak menin gelinim. Nehili beyik bir zatlar. Sen imanlı ol. Yok men bu yığınağı halam yok. Men bu yığınağın bir bölegi bolacak derliysen. Sen näme zatlardan öz-özüňi mahrum edýänini bir oýlanyp gör. Bir ölçäp gör agramyny, näme zatlary ýitirýänligiňi, näme zatlardan ýüz öwürýänligini bir bil, pikirlen. Yığnak ýolbaşçylary şol bir hatarda men. Bizerem yığnagyň bir parçalary. Bizer yığnagyň başy däl. Yığnagyň başy İsa. Emma yığnaga çopançylyk etmek görevi berildi. Bana berildi bu görev. Men bu jogapkärçilikden gaty gorkýan, titreme bilen. Näme üçin? Resullaryň işleri kitabynyň 20-nji babynyň 28-nji aýatynda şeýle ýazylan. Özüňize we mukaddes ruhuň siziň gözekçiligiňize beren ähli sürüsüne göz gulak bolun. Yığnak ýolbaşçylary. Hudaýyň yığnagyna çopançylyk edin. Ol bu yığnagy öz oglunyň gany bilen satyn aldy. Doganlar ne derecede İsa Mesih Rabbimiz yeri göğü yaradan Hudaýyň oglu dünýäniň soňunda geler. Dünýäniň soňunda gelen wagty yığnak ýolbaşçylaryndan soraljak jogapkärçiligi gaty beýikdir. Özüýem iň gymmat baha zadyny gözekçilik edin, ýolbaşçylyk edin, imitlendirin, tämizlen, arassalan. Men gelenimde diýe İsa, yığnak ýolbaşçylary dinle. Men gelenimde yığnagy ýygyrtsyz, tegmilsiz, mukaddes, her ýaxşy işlerde ýagtylykda saklanan, ardylan, ýuwulan, tämizlenen hökmünde hödürlemek İsaga. Biziň işimiz. Yığnak ýolbaşçylary. Öz gany bilen, öz yeketäp oglunyň gany bilen satyn alan yığnagyna çopançylyk edin, gözelçilik edin. Öz özüňize ýa dikkat edin, ünüs berin öz özüňize we yığnaga diýip bize şeýle tawşyryk berýär. Serediň iň gymmat baha zatlaryny kime inanyp bolar? Öz bedenine kime inanýan adam? Yığnak Hudaýyň, İsa'nın bedeni. Bu bedeni bize inandı. Öz maşgalasy, İsa'nın maşgalasy, bu maşgalaga gözekçilik etmegi bize inandı. Gorkunç zatlar. Öz gelinini, söýýän gyzyny, gelinini bize inandı. Ondan başka gymmatly bir zat barmy bu dünýede? Bu inanylan zatlara gorku we titreme bilen hyzmat edin. Edeli doganlar. Hudaýyň sözüni öwredýänleriň jogapkärçiligi, olardan soraljak zat gaty uludur. Dikkat edin näme zatlara bellenenligiňize. Size näme zatlara inanylandygyny. Men şu aýada okan wagtymda Resullaryň işleri 20-28-i öz yekeje oglunyň gany bilen satyn alynan ýygnagyna inandy bize. Eger kimdir biriniň ataňyz bolsun, babaňyz bolsun, agaňyz bolsun, öz maglay deri bilen işläp alan maşynyny ýa öýüni, maşynyny alyp ertip bir ýere urun, ýa öýüne bir zerer ýetirin. Ol size gelip şu söz aýdar. Maglay deri bilen 10 ýyl Türkiýede işläp alan maşynymy ertip diwara urdum. Ýok etdim, maglay derim bilen alan. O maglay derim bilen diýen sözüň arkasynda 10 ýyl gara hyzmat bilen çekilip, hyzmat edilip alınan, kazanılan, pula alınan maşyny sen bir günde ýok etdim oglum diýip nähli gahara geler atalar. Eger oglu şeýtse. Seredin, biz bilýäs bahany. Maglay derim bilen alınan maşyny sen bir günde näetdiň? İsa da gelse sorar, yekeje oglumyň gany bilen satyn alan ýygnagyma näkili ýolbaşçylyk etdiňiz, näkili seretdiňiz ýygnagyma? Goý Hudaý bu gorkuny hiç birimiziň gözümizden aýyrmasyn. Ýygnak ýolbaşçylary. Bu gorku we titreme bilen ýygnaga hyzmat edeliň. Her bir zatda ýygnak agzalaryna görelde bolup, bilelikde ýygnak bilen bile, biz hem ýygnagyň bir parçasy. Bilelikde baş çopany hyzmat edeliň. Bilelikde baş çopanyň izinden gideliň.
begenin bu beyik mertebeli hizmet üçün. Bu hizmeti inanıp berdi Hudaý bizim her birimize. Her hili bahanaları bilen ýygyna gelmeýänler de dikkatli eşinin. Siz bu bahanalar bilen dözak oduna gidersiniz. Öz-özüňizi nämeden mahrum edýäninizi ýene bir geze oýlanyň. Ve tiz wagtyň içinde özüňiz üçin diri Hudaýyň ýygnagyna goşulyň ve ol ýygnakda hyzmat etmäge başlaň, imandy üsmäge başlaň. Hudaý siziň her birinizi bereketlesin duanlar. Ýene görüşýänçe hoş sag bolun.